Nefisden ulakan duşman ýok musulman. Biziň ulakan duşmanymyz nefsimiz. Şu özüňe birip bolanak. Başga edafa gürrüň ýok. Sen özüňe birenden soňra halk kim ahym? Sen özüňe birenden soňra il kim ahym? Halkyň iliň ber, maňa saňa berjek bir däne aýal. Bes. Ondan soňra onda puluny berjekler. Onda Allah Taala ýazanyny berjekler. Başga halkyň etjek işi ýok saňa. Ne algyň berýär, ne bergiň berýär, ne meridiň şefa berýär. Ha saňa. Ne günäňşiň berýär halk saňa hiç zat edenok. Adam şu taýdan nefsi musulman dogan näme etmek gerek? Duşman tutulmaklyk gerek. Nefsi duşman tutulmak diýerler näme? Pygamberimiz aýdypdyr elbetde. Nefsiň de sende haky bar diýipdir. Nefsiň hakyny şerigat beripdir. Iýme, içme, ýatma, turma, aýal alma, münme, tefrihe gitme. Tamam nefsiň hakyny şerigat beripdir. Emma şerigat nämeden nehy edipdir? Nefsperestlikden nehy edipdir. Haçan men bilerin men nefsperestmi? Ol bir güni ki men şerigatyň tersine özüme bir düzgün düzsem. Aý şeýle bolar. Şoňa diýerler nefsperest. Bu her kim insan günäkär bolýar, günäkär bolmaýan ýok. Her kim günäkär bolýar. Emma bir adamlar bar bila nisbet özüne düzgün düzüpdirler, şeýle bolar. Hakka nefsiň ugry. Ine, şuňa diýerler musulman dogan nefsperesti. Otam şu taýdan wagty ki biz aýdypdyr la ilaha illallah Allahdan başga ilah ýok. Sahabe ikram radıyallahu anh musulman dogan şunu düşünip aýdypdyrlar şony. Allahdan başga ilah ýok diýipdirler. Emma biz öz musulmançylygymyzda şuny biz umum türkmen il şunu düşünmän aýdygyn. Oşa düşünmän aýdanlygymyz sebäpli Nagadar zatlar bar, biz özümiz bilemzok şoň şeýle däldigini. Ýöne şony bar etip ketdi. Şu bir adam la ilahe illallah düşünse bar, şun adam hemme zady düzelýär şun. Kemez kem näce bolýar? Şun adam günä edenini bilýär. Bir adam fakat şu kelime düşünen. Şu kelime düşünen adam tekebür aýrylýar. Mellik aýrylýar. Paňkarmaklyk aýrylýar. O näme diýip? Çünki şul adam bir zat diýipdir, şonda durup durmanlygyň, owadan durup bilmänligini bilýär. Pygamberimiz şuny aýdypdyr-da, o näme diýýär? Men kale la ilaha illallah muhlisan dakhalal jenne. Her kim la ilaha illallah muhlisan, muhlis bolup aýtsa, yhlas bilen aýtsa, Pygamberimiz näme diýipdir? Dakhalal jenne, şo jennete girer diýipdir. Yhlas bilen aýtsa, türkmen näme diýýär? Ýürek bilen aýtsa diýdi diýýär. O ýürek bilen aýtma bolsa, sahabalar bu ýer sorapdyr, Qile wa ma ihlasuha? Ýa Resulallah, yhlasy näme bolýar? Men näçe bileýin şuň hakynda men yhlasym bar. Pygamber oňa düşündirdi diýýär. Ki näme diýdi diýýär? Şu yhlas bilen aýtmaklygy en tahtize wan maharimillah. Şu kelime la ilaha illallah şunu haramdan alyp galmaly, ekerden alyp galmaly, gyjakdan alyp galmaly, dugtadan alyp galmaly, arakdan alyp galmaly, gaşyňy kiçeltmeden alyp galmaly. Saçyny kesmeden alyp galmaly. Şoňa mende teleke filmden alyp galmaly, teleke nawardan gulak asmadan alyp galmaly, teleke dostlaryň gelmeden alyp galmaly, halkyň namysyny gözlemeden alyp galmaly, şu keleme alyp galmaly, şu kelemeyi. Näme alyp galmaly şo? Muňa diýerler la ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Muňa diýerler keleme bir nokta. Noktasy ýok başdan aýagyna. Şu keleme sen näme alyp galmaly? Ýani sen öde halk görämasyn diýip galmaly, galmaly ha. Pulis tutamasyn. Iliň hany ryswa bolamaýyn. Enem-atam görämesin. Abraýym dökülämesin. Ýok. Bu zatlar ony günäden alyp galmaýar. Bir kişi kelime-i la ilaha illallah Muhammed Resulullah pygamberimiz näme diýýär? Şun yhlas bilen aýtsaň, şu kelime şony haramdan alyp galmaly diýýär. Nafermanydan alyp galmaly. Näme alyp galmaly? Hä, şun bir adam düşünse, la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Allahdan başga fermanreva ýok. Aga men fermanreva Allany bilýän. Başlyk Allany bilýän, dessur dehende Allany bilýän. O wagty bir adam şuny düşünenden soňra ki, men Alladan başga mabudym ýok. Men fakat Allany ibadat etýän, ibadat diýenler näme? Ibadat diýenleri etaat musulman dogan. Ýani men fakat Allaň etaatyny etjek diýmeklik. Fakat Alla görä boljak diýmeklik. Adam wagty la ilaha illallah men Allahdan başga ilah bilemak. Fermanrewam men Allah, hakimim Allah, malikim Allah. Hemme zadym şo diýenden soňra odam ştada halk bir zat diýe, halyk bir zat diýe. O sen ştada men fermanrewam Allah diýip dursun da. Halky ilah tutma bolýa ýa halyky. Il bir zat diýe, din bir zat diýe. Ili ela tutma bolýa, ýa ili ýaradany. Ýürek bir zat diýe, ýüregiň islegleri bar. Ýüregiň aýtýan zady şerigata ters bolsa, ýüregiň diýenini etseň, nefsiň ela tutmaklyk bolýa. Oňa Allah tebarek we taala Kuranda iki ýerde sorapdyr şuny. Eferaite men ittehada ilahu hawa. Bir ýerde araite gelýär, bir ýerde eferaite. Gördüňmi ol bir erkegi diýýär Allah Taala. Gördüňmi ol bir zenanany näme edipdir? Ittahaza ilahahu hawa. Oň hawa hewesi ilah bolugul diýýär. Ýöne la ilaha illallah däl şo diýýär. La ilaha illa hawa hewes diýýär. Ýöne haý hewesine görä ýaşaýar. On bir adam haý hewesine görä ýaşasa, nefsiniň ugruna. Şol adam şoň nefsi ilah bolugly. Şoň nefsi ilah bolugly. Bir adam ile görä ýaşasa, düýnden günde şu hadisi meşkat okyp barýarsa, Pygamber sallallahu aleyhi Abdud derhem diýip aýtdy. Ab benden derhemiň puly. Abdud dinar. Dinaryň bendesi diýýär. Derhemiň bendesi diýýär pygamberimiz. Ne kadar teleki derhemiň bendesi. Derhemiň bendesi diýerler näme? Ýani şul adam halal haram iş ýok, fak gazananyny gözleýär. Şu bende Allahyň bendesi, şu puluň bendesi diýýär. Şu derhemi dinaryň bendesi diýýär. Ol tefsir Ma'ruf Kuranda aýet şeste sure Ýasinde getirýär, Abduz Zawje diýýär. Zawjaň bendesi diýýär. Kim o? Ad aýalyň yzynda. Ýa aýalda din etmeli ýerken, şeriata görä bolsa din etmeseň bolmar. Emma fakat aýalyň yzynda. Näme diýse şol, şeriat dogry, egri bilen işi ýok. Onda musulman doganlar şuny, şu kelemäni ýaşaýşa getirmeklige zähmet çekmeli. Çuguyem men musulmanem belerzem. Iqbal etýär. Çuguyem men musulmanem belerzem. Men musulman diýemde sandyrýan diýipdir şu. Çuguyem men musulmanem belerzem. O näme diýip? Çudanem muşkilat la ilahra. Şu la ilaha illallah musulmanda muşkilaty bar şuň. Yzynda durjak bolsaň bar, şuň yzynda tozan bar, tozan. Ondan şu taýdan şu kelime la ilaha illallah Muhammed Resulullah'a biz dogry durjak bolsak, awwal başdan emr ma'ruf nehy münker insan özüne gerek. Özüň özüňe hitap etmeli. Ýüregiň oturda gözde, hey falany öljek ýa sen? Gabrystana bar, falany öljek ýa sen? Gabra girjek ýa sen? We sen Allahdan gorkmaýaňmy sen? Özüň aýt. We sen kyýamata ynanmaýaň, içiňden jogap berýändir şu. Ynanýan diýendir olsa. We ynanýan bolsaň bolup berşiň näme sen? Sen haçana çenli şeýdip berjek sen diýip. Özüň özüňe musulman doganym nesihat bermeli. Awwal başdan mana insan özüne emr ma'ruf etmek gerek. We özüne nehy münker etmek gerek. Ki özüni barahim şerigaty düzsün, şerigata görä etsin. Ondan soňra şol adam halka aýtmaklygy kän täsir goýýar. Etmäňde-de halka aýtmaly diýen gürrüň ýok. Öwrekde inşallah hadys geler. Emma äsli musulman dogan emr ma'ruf, nehy münker merhili evvelle insan özüne etmeli. Atamuruna an-nas bil birri we tensawna anfusakum. Adamlara gawa berýärsiňiz, özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz diýýär Allah Taala. Atamuruna an-nas bil birri we tensawna anfusakum we entum tatluna al-kitab. Kuranda men kitabym diýip aýtýarsyň. Kuran okaýarsyň. Afala taqilun? Oýlanmaýarmysyňyz diýýär Allah Taala. Halka aýtýaň özüň diýdiňde biz musulmanlar şu taýdan bar inşallah. Gabrystana kän gideýli. Gabrystan bar, olar kon nesihat berýär. O ýatyrlar bilýäň. Men sen näle kim bu gün ýeriň ýüzünde, näle kim ýeriň aşagyna bizde girjek. O ebedi ýaşaýyş başlady. Doga çodady, jennet bolsun, ebedi bir jennet hemişe hoşluk boljak musulmanlar. Oňa tökenmek ýok, garrymak ýok, tada merizlemek ýok, bogazyň tutulmak ýok, dümelemek ýok, hiç zat ýok. Allah tebrik towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.